Mara vilayatynyň häkimetleri köne awtologlara gözegçiligi ýene güýçlendirdiler. Şu günler Sewitin polisiýa müdirliginiň işgärleri 1990-njy ýyldan öň öndürilen awtologlaryň eýelerinden uloglaryny tehnika gurotlyk gözegçiliginden tizden-tiz geçirmegi talap edýärler. Suhepdäniň başynda polisiýa işgärleri köne awtolog eýelerine jaň edip, olardan özlerini degişli polisiýa bölümine gelmegi talap edip başladylar. Polisiýa baran raýatlardan uloglaryny şu aýyň ahyryna çelinne gurotlukdan geçirmek talap edilýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Şeýle-de raýatlardan uloglaryny sentýabr aýynyň soňky gününe çenli tehnika gurotluk gözegçiliginden geçirjektigi barada dilhat ýazmak talap edilýär. Olar uloglaryny näme sebäpden gurotluk gözegçiliginden geçirmänligi barada düşündürüş ýazmaga hem mejbur edilýär. Men polisiýa awtologumyň 1988-nji ýylda zawoddan çykanlygyny, daşky reňkiniň solanyny, aýnasyna jaýrygyň bardygyny, olary düzetmek üçin ulogyň bahasynyň ýarysy möçberini serişde sarf etmeligini, ýöne özümne bu serişdäniň ýokdugyny düşündirmäge synançdym. Ýöne olar balony okdyp maňa dilhaty we düşündürüş ýazdyrdylar. Dip Marly ulog eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek adatça ýurtda raýatlardan uloglaryny ýylda bir gezek gurotluk barlygyndan geçirmek talap edilýär. Türkmen häkimetleri köne awtologlara garşy indi 6 ýyldan gowrak wagt bäri görüşip gelýärler. Şu ýylyň aprelinde Balkan vilayatyndaky habarçymyz Sewit häkimetleriniň 2000-nji ýyldan öň öndürilen ýeňil awtologlaryň tehnika gurotluk gözegçiliginden geçirilmegine ruhsat bermeýändigini habar berdi. Şonda polisiýa işgärleri häkimetleriň bu çäräniň esasynda Sewitdi köne uloglardan arasalamagy maksat edinýändigini aýtdy. Marly polisiýa işgärleriniň sürüjüleri aýtmagyna görä, häzirki çäreleriň sebäbi Sewitde jenaýatçylyk, şol sanda ogurlyk we talaňçylyk hadisalarynyň aýdyrdan diýerden juda köpelmegi we bulary amala aşyranlary anyklap bolmazlygy bilen baglanyşykly. Häzir ýöremän ýatan ulogyň döwlet belgesini başga uloga dakyp jenaýat edýärler we soň olary tapyp bolmaýar. Şonuň üçin ýolbaşçylar häzir kimiň ulogy ýöreýän bolsa, olary gurotlukdan geçirmegi talap edýärler. Bagryny ýere berip bejerişden galan uloglaryň döwlet belgesini bolsa, polisiýa bölümine tapşyrmak talap edilýär. Dip Marly ulog eýesi polisiýa işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Polisiýa işgärleri bu maglumatlaryň köpçüligi aýdylman, gizlin saklanýandygyny hem sözüne goşup, sürüjülere ýurtda köne, esasanam 1990-njy ýyldan öň öndürilen uloglary sürmegiň düýpden gadan ediljekdigini hem duýdurýarlar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sewitiň polisiýa müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň, munyň bilen bir wagtda haritlaryň we hyzmatlaryň ýygyderli gymmatlamagynyň arasynda ýurtda jenaýat hadisalarynyň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň ýygyanyna gawat geldi.